Sekizinji kysmat Ymam Jumai Muhteremiň jawabiýesinden mowzumyz-da bolsa Elleti ihtilaf Türkmensährada näme? Nahmedu we nusalli ala Rasulil Kerim. Biziň bütin Türkmensähramyzyň hemmesinde bir kefiň halkynda hemmesi kabul etýär. O da näme? Hanefi mezhep biz diýilýär. Hanefi mezhep hemmesiniň kabul etýän zadysyň. Ýokary wakada mezhebe durman ýerler-de bar. Ýöne zahyran şular-da biz Hanefi mezhep diýýär. Kelal tarapda ýok dä. Kelal tarapda köp ulamalar bar, Hanefi mezhep. Hanefi mezhep paýbent. Emma ýogy-da bar, ýalanda men Hanefi mezhep diýen-de bar içinde. Mantagada her ýerde olardan-da bar. Ýarmad ahun tagsyryny kyla. Guramed ahun onuň tagsyryny kyla. Jelal Kary tagsyrynyňky. Tebligi doganlarymyz. Haýsy bir teýfden ýeke şu Türkmenistanda muhtelif ulamalar bar. Şularyň hemmesi mezhebe gerek galsa biz Hanefi mezhep diýerler. Hop, mezhep bir bolýan bolsa, näme diýip ara ihtilaf düşýär? Şu illeti ihtilaf nirde? Burada illet diýerler näme? Molla Abdülmelek bir tarap mezizledi. Muň gözi garaňkyp, ysgyny gaçyp, biliniň üstüne barakyp, bili agyryp, aýaklary dogry ýöribilmäni, işdäsi tutmany, bir başa gaýlyk boldy bi. Bimarstana äkidip muňa porum-porum iğne-de urdular. Gawy bolanak. Her näme etdiler muňa. Şuň derdi näme, ellet näme, şuny bilmän boldy. Ahyrda bi diýdi, aý ölsem-de men öýde öleýin-de. Äkidiň meni öýe. Öýe götürip soran muny. Soran muňda daýylar beluç, Beluçlaryň şu ýaňky Azat şäherdäki daýylaryň biri gelende, şeýle gözläpdir, bu-da synçymyşdyk, ýegen jan, tokan, tüfek zerdi girefti diýipdir bu-da. Meger-de bolsa sen sarymlyk tutupdyrsyň. Zerdi tutan bolmaly. Zerdi näme bolýany şeýle-şeýle, inäleken sesiň gaýrasynda şähreki yngylap bar, şu zada falany bar, şu zadyň emini bilýär, gulagyň gapdalynda bir däne damarjyk bar, şony marahşe çyrtyp goýberýärler. Şoşuň emi. Şeýlemi hawa, ýör onda hemme zady edip gördük, muny edip göreýli. Şondan gelýärler, hulasa şo wagt bir damary çyrtyp goýberýärler. Eý, nübarahym şu wagt şahy şemşap bolup aýaga galyp, tagryban 100 kiloda agram bar özüniň şu wagt. Ýeni göze şol adamyň wujudynda kän muşkilat bardy. Gözi garaňkyýa, ysgyny gaçýa, işdäsi tutanak, Isa barahym yzyna berýä, bili agyrýa, heý, nagadar dert bar. Emma elle täsi nämişdik, zerdisi barmyşdyk. Ozan biziň de şu wagt türkmen saramyzda kän muşkilatlar bar. Kän zatlar hakynda ihtilaf bar. Emma elleti ihtilaf näme? Birçe zat şu. O da näme? Hanefi mezhebe durmasyzlyk. Mezhep bize näme üçin gerek? Bir är heleý Maliki mezhepden urşup gazyya barypdyrlar. Gazy da Maliki mezhep. Urşupdyrlar. Biziň hakymyzda gyzawat et diýip. Mähkeme gyzawatda oturýarlar, gazy eline galam aýtman durýarlar. Erkek adam aýtýar, erkek adam kyn ýazýar. Zenan aýtýar, oňkyny ýazýar. Hulasa bir mähkemäni bir diýýär, gyýk-çyga saldylar bular diýýär. O-da aýtdy, bul aýtdy diýýär. Ahyr gürrüň tökendi diýýär. Jenaba gazy hökm et diýdiler diýýär. Hak kim bilen? Olam gazy diýdi diýýär, Kuran bilen hadise görä keseýinmi? Ýa Ymam Malike görä keseýinmi? Şu Maliki mezhepmişik özleri. Oňa zenana akylly zenana demişdik. Ýa gazy diýdi diýýär, Ymam Malikiň mezhebine görä kes diýdi. O näme diýip diýipdir o-da? Meger Allah bilen Resullaryň göňdemi? Mezhep diýýäniň, Ymam Malik diýýäniň. Onda ýok, jenaba gazy diýdi diýýär. Men seniň Kurandan, hadysdan düşünişiňe etimadym ýok, ynamym ýok. Men Ymam Malike ynamym bar diýdi diýýär. Sen şoň aýdanyna görä kes diýdi. Mezhep diýenler şunuň üçin bize gerek. Ki, bela nisbet her kim gelip öz Kurandan, hadysdan, öz akylyna, fikrine görä fetwa bermesin. Fetwa berse näme bolýar? Fetwa berse her kim bir zat diýýär, ihtilaf döreýär-de. Şu wagt biziň öz mantagamyzyň elde täsdiýe muşkelaty ki ba, ihtilafaty ki ba, şuň hemmesi mezhebe durmasyzlykdan. Ymam Jumga muhterem gelýär, Jumga metjidinde köp adamyň öňünde bir agyda diýip, tewessul diýip, bir zat diýip barahym bir gürrüň berýär. Ki şo gürrüň eger mezhebe barylsa, hemme ulamalaryň kefi bir bolmaly, emma her gaýsy bir zat diýip otyr. 4 5 5 6 güruh bolmaly tewessulyň hakynda. Halyň keşşi işi. Hamany göze sen şu wagt bir däne bir mejmu bolup otyrsa da. Ýassy namaz 4 rekat okysak. Ýassy namazyň haýsy bir ýerinde biz ýalňyşsak. Sen gitde şyň ýalňyşan ýeriňi Her bir ahun molladan sora aga. Haýsy bir teýfden sora. Seýfiýe doganlardan sora. Ýarmät ahun tagsyryňkydan sora. Guränmät ahun onuň tagsyryňkydan sora. Her kimiňkiden sora. Falan namazda falan etdik. Şuň hokmy näme? Şa berilýän fetwa 199 bir çykýar. Näme diýip? Şuň kitaby ödäp aýdylýar şo. Ýa hamana nikaň hakynda, talagyň hakynda, haýsy bir meseläň hakynda mantygy Türkmensährada şu bir belli zatlar bar, şonuň üçin namazyň hakynda yhtilafymyz ýok, azanyň hakynda yhtilafymyz ýok, haýdyň hakynda yhtilafymyz ýok, zekatyň hakynda yhtilafymyz ýok. Zekat goýundan näçe bermeli diýip, bir ahun tapylmar saňa 41 goýundan birini bermeli diýsin, diýmer eslen. Şo nädip mezhep, mezhebi gözdelýär. Ozan da musulman dogany şu başdaky gürrüňlerde şu mezhebe durulmansoň şu ihtilafatlar tapylýar. Hamana şu wagt 35-nji aýat Sure-i Maide Allah Teala webtagu ileyhi wesile diýipdir. Allah ýakynlamady üçin wesile talap edin diýipdir. 1400 ýyl Kuran tefsir bolup gelýär. Eger Allah bilen kasam bir tefsirde ýok. Kişi wesile diýenleri ewliýalary çagyrmak, pirleri çagyrmak, ölüp giden adamlary çagyrmak, gaýyby çagyrmak ýok eslen şi. Eslen ýok. Şoň üçin näme? Şu mezhebe baraňda, mufessirlere baraňda Şu hemme kepbir çykýada. Emma mantagada hem bar ahim, gelýär adyny tutup bermäýin. Muň elif lamy diýe, el wesilen diýe falan bolýar diýe. Bu am bolýar diýe. Bu bilmeýän ahim mejaz tutsaň beýle bolýar diýe. Hakykat tutsaň beýle bolýar diýe. Özünden bitýär, düzýär, bir zat aýtýar. Görseň bar ahim şundan bir mana çykaryp goýberýär. Bu da agyda tutsun ýa Allahym şony. Şonuň hemmesi mezhebe durmaslykdan gelýär. Ýa hamana şu wagt gadym biziň öz zenanalarymyz Ahun, gadym biziň zenanlarymyz bürençeklimişdik. Aňyrda men özüm gördüm, gözüm bilen. Aňyrdan erkek gelýärkä heleýine dünek bürençegini çekip, gapdalraga sowurardylar. Emma indi ýok, indi seň nagadar ahun diýip duran jamatyň şahba-şah durup heleýlerde gürrüň berýärler. Heleýleň orta arkalyk gürrüň berýärler. Näme diýip şeýle boldugyny? Şu mezhebe gerek galsa, Hanefi mezhebiň öz kitabynda Wal mar'atu ma'muratun bi sitri wajhiha ecnebiyin. Zenana emredildi. Ki zenana ýüzüni örtmeli, wajyp diýip goýupdyrlar. Emma sen ýüzüni örtüp beren ma zenana tapmaklyk kyn. Ulamalaryň içinde tapmaklyk kyn. Belli-belli ulamalaryň şeýle. Näme diýip şi yhtilaf döregdi? Bu tarapdan wajyp diýip durlar, o tarapdan aýby ýok diýip durlar. Bu tarapdan gürrüň çekene öyle perde berýärler. O tarapda dogry hileriň ortasyna gürrüň berýärler. Bu tarapdan muňa haram diýip durlar, o tarapdan maňa olar size tondur diýip durlar. Näme diýip yhtilaf düşügeli? Mezhebe duran ak musulman dogan. Eger mezhebe durulsa maňa şu gürrüň Bolmaýar. Şu mezhebe durulmansoň şu gürrüňde döreýär. O şuň üstünde namys, ar, utanç bar ahim, hemme zat gaty bar boldy. Şu agzalalyk gelýär-de. Mezhebe durmansoň agzalalyk gelýär. Ýa närekem saýmanyň gürrüňi. Tam meýitiň gürrüňi. Men dagygan ýadymda şu 15, 14 ýaşymdady. Ýol mysalýanda bir ulukan üýşmeleň gurdular ahulda. Şu aýda 3 gün etmeli diýip. We şu zady üýşüp, sadaka berip, şuň bar ahim, Hemmesi şeý diýmeli diýip goýdular ha şuny. We şuny ýuwaşjadan-da başladylar. Emma soňram şu Ýolmasaryýanyň olakada ahullarynyň özi şoňa durmadylar, hä görýäň dämi, biziňkä gezek galsa beýtýä, özüňki gelse beýtýä diýip özüňki ýedi gün tutdular-da, soňra ýamaşan şu poduldy şo. Indi sen şu hesap et, şu näçe ýylyň içinde. Meň aýtýanym o şäsde häş. Şähsini şo menen gürrüňi. Milliard, milliard, milliard harç boldy. Ämin diýdiler, kabul bolsun diýdiler. O bu tarapdan bir oglanla jawan oglan orta çykdylar, sen şunyň dogry dä diýip. Oňa şu arada şu ihlaf nämeden çynym? Şo wagt şoňa dogry diýdiler. Arada muňa şo wagt dogry dä diýdiler. Arada hem şoňa dogry etdiler. Indi ýamaşan ýoşa dogruja bolup berdiler. Şu ihlafatlar biziň malymyzy, janymyzy, hemme zadymyzy Elden berip barýas. Näme üçin? Çünki mezhebe durundak. Ondan şo taýda musulman doganlam haka ýetjek bolsak, şuň ýekeje ýoly mezhepden çykmaly. Her bir zadyň hakynda. Hanefi mezhebiň içinde-de her bir ýalan zady Hanefi mezhep diýilmeýär. Hanefi mezhep 900 ýyllap hökümeti islami bolup, jahan islamy hökümet edipdir ola. 1001 däne kitap ýazypdyr. Elbetde näme Allahyň kitaby. Amma Allahunyň kitaby ol bir wagty maňa saňa delil bolup başarýar. Köşe Hanefi mezhebiň mu'teber kitaplarynda bir zat gelen bolsun. Her bir kitapda deliller. Öz kaide kanunyna görä barakyn bir düzgüne salyp şu zatlaryň hakynda eger öwe sürülse hemme yhtilaflar tökejek musulman dogan. Emma o bir kep aýdypdyrlar, bir zat diýipdirler, şondan däni bilmeýän, şondan marakyň öwrüli bilmäni, şuňa meňzeş barakyň ara yhtilaf oklap gidip Ýekeje ýol maňa saňa Azaşmasyzlygyň öňüne geçjek bolsaň, haka durjak bolsaň, haka ýetjek bolsaň, bir-ä doga etmeli, bir-de öz henefi mezhebiňi bilmeli. Sorap bar ahim şu zatlary alsak, tagsyr maňa ýazyp berdi, inşallah, awwal-ahyr Rabbim Allah towfyk berse, dogruja jennete garşy inşallah şeý alyp barýan ýolşy. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi berekat.